Türkmenistanyň jenaýatkar hökümeti soňky 6 aýdan bäri ýurdun içinde ulanylýan Altyn asyr öýjükli nomeriniň daşary ýurtdan dolanyp ýygyna baran halka berilmegini gadagan etdi. Угрозы есть, они проявляются в разных формах и при различных обстоятельствах. Gadagan edilmeginiň maksady bolsa Berdimuhammedowylaryň häkimiýetiniň halkdan gorkýandyklary sebäp bolup biler. Çünki türkmen halkyna garşy girizilýän internet, bilim, ara gatnaşyk, syýahat we şoňa meňzeş beýleki çäklendirmeler türkmen halkyny mankurtlaşdyrmak bolup dursa-da, beýleki tarapdan bolsa gorkuýynyň alamatlary bolup durýar. Bu ses ýazgysy bolsa ýurtdaşyndan Türkmenistana baran illeşimiz Lewap vilayatynyň Çärçöw şäherindäki Altyn asyr öýjükli ara gatnaşyk merkezinde nomer almakçy bolanda şol ýeriň işgäri tarapyndan. Bu ýerde nomer berilmeýär. Egerde nägileliňiz bar bolsa gidinde Aşgabada habar ýetirin. Bu ýerden hiç bir mesele çözülmeýär diýip, o ýere baranlara nomeriň näme sebäpden berilmeýändigini düşündirmän. Tersine olara garşy haýbatly sözlerini ulanypdyr.